Salam hormatly dostlar, öz görşüňiz ýaly häzir Niagara Fallsyna gelip geldim. Bu gün şenbe güni, 20-nji hordad, 1391-nji ýyl hijri şemsi boýunça, milady hasap boýunça 2012-nji ýyl 9-njy iýuny. Öz bilşiňiz ýaly häzir men ştaýlaryny surata düşürmäne geldim. Ýörite filmlerde edeýin diýdim, surata düşüreýin diýdim, sizleri tanyşdyraýyn diýdim. Şo dört saçlary düşürip durkamam ýörite aýdym-saz goýbermekçi. Şu aýdym-sazam siziň göwnüňizden turar diýip pikir etýärin. Häzir şu görşüňizi Amerika bilen Kanadaň arasyndaky serhet, uly serhet. Indi şu aňry tarapy, suwuň aňry tarapy Amerika ýerleşýär, bäri tarapy bolsa Kanada ýerleşýär. Onsoň bäri tarapdan barýas Kanada öz şäherleriniň biri indi Toronto şoňa ýakyn. Toronto bilen Ştaýnyň arasy awtobusly bir sagat ýarym ýol. Onçakly daşam däl. Diýseň seýilgäh, diýseň gowy ýer, görmeli ýer. Özüm bilen aňry bäri getirdim ýörite iýmek üçin. Miwe, nahar, şoňa meňzeş zatlar. Ýörite ajyganda zägende iýer içerin. Sebäbi taýyň howa selgin bolýar, has sowuk bolýar. Hem-de turistli ýer bolansoň hasam gymmat. Şonuň üçin özüň bilen alyp gaýdanyň aňsat düşýär hem ýeňil düşýär. Indi häzir bolsa şu görýän iýip oturan zadym erik. Hawa şul aýdyşym ýalak miwa, erk, özüme erkdag miwesini aňry bäri getirdim. Iýmek üçin häzir şony iýip otyryn. Indi gapdalyndanam aýdym saýdym diňlemek üçin ýörite aýdym aňladym.